Paytaxtda dowam edýän ýagyn köçeleri basdy. Transport gatnawlaryny kynlaşdyrdy. Ýaşaýyş çaýlaryň ýerdeminlerinde üýşen suw lagym turbolarynyň sanyndan çykmak howpuny güýçlendirdi. Güýçli ýagyş Aşgabatyň etegine sil getirdi. Mary we Balkan vilayetlerinde howply ýagdaý emele geldi. Tebii hadisany hökümet derejesinde boyun almayan ýurtda ilat adaty bolmadyk. Bu silin netijeleri bilen ýüzbeýiz bolýar. Ýagyn güýçli ýagyşyň netijesinde Aşgabatda ýaşaýyş çaýlaryň ýerdeminlerini, merkezi köçelerindäki dukanlaryň we edara jaýlarynyň ençemesine suw basdy. Habarçylar uly mukdardaky ýagyş suwunyň gidere ýeri bolman, toplananlygyny köp bolmadyk suw akabalaryň hem hapa we palçyk bilen dolanlygyny belleýärler. Parahat etrapçylarynda kanalizasiýa guýlaryndan çüýdürüm ýaly suw akýar. Aşgabatdan gelýän suratlarda paýtagt köçelerinde awtobuslaryň suwda sürüp barýanlygyny görmek mümkin. Köp jaýyň ýerdeminleri diýde çelini suwdan dolup akyp gitmek üçin ýeri bolmadyk. Ýagyş suwuň ýygnanmagy dowam edýär. Käbir jaýlarda suw desiklerden we jaýryklardan syzyp geçýär. Bu ýagdaýda bir ýere üýsen suw kim-kimden azalýar. Dip Adatlyň Aşgabatdaky habarçysy 17-nji maýda gurrun berdi. Bulamak ýagyş suwy käbir ýerlerde öňden bäri üýşüp duran ýerasty suwlar bilen birleşdi. Bu ýagdaý käbir köp gatly ýaşaýyş çaýlarynda awatlanmady kanalizasiýa turbalarynyň sanyndan çykmak howpuny döredýär we ýaşaýjylary alada goýýar. Bu ýagdaý ören uly antisanitariýa howpuny awandyrýar. Jaýlaryň lagym suw akabalary kadaly işlemän ýerdeminlerde ýyllar boýy topuňy ýa-da diýdiňe çelini toplanan hapa suwlar ýaşaýyş jaýlaryň ýerdeminlerine ýagyş suwunyň hem gusulmagyndan soň köpelip pesew galandylaryny ýokary götürdi. Jaýlaryň otoglarynda gözü ýaşarýan istan ýaňa oturar ýaly bolmady. Dip habarçymyz aýdýar. Habarçylar bu ýagdaýyň Aşgabatyň howdan B11-nji we 30-njy etrapça degişlidigini gurrun berýärler we ýakymsat ýytyň jaýlaryň töwereginde hem güýçli duýulýanlygyny aýdýarlar. Aşgabatyň töwereginde ýagyn sil suwlarynyň dökülmegine getirdi. Sil suwlaryndan uly zýan çeken ýerleriň arasynda paýtagtyň gün ortasynda ýerleşýän Gökdere we bu ýerdäki çağalar diň jalyş zoglukları. Prezidentiň Arçabildäki diň jalyş köşküne hem uly zýan ýetenligi aýdylýar. Häzir şol ýere awatlamak işini geçirmek üçin barmagy mümkinçilik ýok. Şol sebäpli suwlyň akyp gutarmagyna garaşmaly bolar. Prezidentiň köşküniň içine suwuň dolmagy bilen ähli goşary ulanmady hala düşdi. Resmiler indi prezidentiň gaharyna we gazabyna duçar bolmady ýaly ýagdaýy nädip özlerine has oňoýly şekillendirmegin we dikeldiş işleri üçin gol çekdirmegin ýolunu gözleýärler. Dip ýagdaýdan habarly Çeşme gurrun berdi. Türkmenistanyň giňişliginde bir hepde bäri dowam edýän güýçli ýagyn we sil barada döwlet medeniýeti habar bermedi. Howa maglumatlarynda howanyň ýagyşly boljagy agdalyp geçildi. Türkmen resmileri bu tebii hadisany henide çenli agdaman gelýär. Şeýle de bolsa Çeşmeler tebii hadisanyň hökümetiň aladasyny artdyranlygyny aýdýarlar. Aşgabatyň polisiýa bölümleriniň ýol başçylaryna huşgärlik derejesini ýokarlandyrmak buýruldy. Olaryň gol astyndaky işgärlerinden köçelerde nowatçylyk etmek tapşyryldy. Polisiýa işgärleri hususanda raýatlaryň bolýan ýagdaýlary surata düşürmezligine gözegçilik etmeli. Raýatlar erkek zenan bolmagyna garamazdan ellerini mobil telefon bolsa saklamaly. Dowam edýän tebii hadisanyň netijesinde köçeleri, binalary, çyralara ýetirilen ziýanlary surata düşürýän raýatlaryň öňüne almaly we ýazga düşürilen suratlary ýok etmeli. Dip Çeşmeleriň ýene biri buyruk barada gurrun berdi. Aşgabatly guruluşyk bilermeni ýagyş suwunyň şeýle uly mukdarda jemlenmeginiň esasy sebäbini binalaryň we ýollaryň guruluşygynda artykmaç suw aktarýan sistemalaryň göz öňünde tutulmanlygy bilen düşündirýär. Aşgabatda we onuň töwereginde öňden bäri dören tebii akabalar sil suwlarynyň akabalary soňky ýyllarda gömüldi we üstünden bina guruldy diýip Aşgabatly bilermen aýtdy. Bu aralykda Balkan vilayetinde 16-njy we 27-nji maý aralygynda howanyň ýagyşly boljagy we güýçli ýel döräp dag etegindäki ilatly nokotlara sil suw howpunyň döredip biljegi ähtimal diýip anonim gürleşen hidrometeorologiýa bilermen aýtdy. Bereket iň howply sil suwundan ziýan çeken sebit welayetde sil suw üçin jar kanallary zewil taşayan ýere urdular. Geçen gedek sil gelene kanal musurdan dökülip ilatyň üstüne suw geldi. Jar araslamak üçin
etrapda ekskavator yok. Dip çeşme gurrun verdi. Mari vilayetinde yağan yağış ovu hocalygyna uly ziyan ýetirdi. Sakarçaga Bayramaly Türkmengala ýol öten Taxtabazar etraplarında daýhan birleşikleriniň we geňeşlikleriniň ekin meýdanlaryny suw basyp, birnäçe gün bäri ekinler suwun aşagynda ýatyp çüýredi. Ençeme daýhanyň 20-30 hektarlap ekin paxtasy çüýredi. Diňe paxta däl eýsem ekin buğdaýlary hem duran yerlerinde çüýräp barýar diýip yerli habarçymyz aýdar. Bayramaly etrapynda köp yerleriň peste bolmagy sebäpli köçeleri ýaşaýyş çaýlaryň içine suw basdy. Habarçylaryň sözlerine görä ýagan ýagyşdan soň häzire çenli adamlar höl köçelerde ýörep öz öýlerine baryp girip bilmeýärler. Käbirleri suw çekilýänçe öz ýakyn hosarlarynyň öýlerinde bolmaly bolýarlar. Jemagat işgärleri suw basan yerleri arasalap ýetişmeýärler. Yerli ýaşaýjylar heptäniň ahyrına çenli ýene-de ýagyn ýagjagyny aýdyp alada galýarlar. Aşgabatyň hassahanalarynda saglyk işärleriniň näsaglaryň hosarlaryndan alýan aklygynyň möçörüniň barha artýandygyny paýtagtlaryň ençemesi aýdýar. Şeýle-de olar lukmanlaryň we şepagat uýalarynyň syrkowlaryň saglyk serişdelerini başga näsaglara satmagy bilen bagly ýagdaýlaryň köpelýändigini belleýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 16 maýda Aşgabatdan maglumat berdi. Soňky aýlarda hassahanalarda ýatyp saglygyny dikelçek näsaglardan we olaryň hosarlaryndan sorulýan il aklyň müçböri 500 Amerikan dollaryna çelini ýetýär. Bu näresmi töleg ýa-da mejbur para näsagyň lukmanana nagd görnüşinde berilýär. Dip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonim şertde aýtdy. Aklyk türkmen jemgyýetinde syrkowyň saglygyna seredeni ýa-da oňa tewipçilik eden üçin saglyk işgärine ýa tewibe berilýän silagdyr. Hükmany bolmadyk bu silagyň möçöri adatça näsagyň ýa-da onuň hosarynyň göwnünden çykaran maddi serişdesine ýa-da serpaýyna barabar bolýar. Ýöne şepaat uýasynyň we Aşgabatlaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, häzir saglyk işgärleri aklyň möçörini özleri kesýärler. Dürli kesellere ýolugan näsaglar saglygyny dikeltmek üçin insapsyz köp lukmanyň we şepaat uýasynyň talap edýän näresmi pul serişdesini bermäge kaýyl bolmaly bolýarlar. Sebäbi el aklyk bermedik näsaglaryň saglygyna kadaly seredilmeýär. Umuman saglyk işgärleri öz etmeli işlerini etmeýärler diýip paýtagtyň hassahanalarynyn birinde işleýän şepaat uýasy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Şepaat uýasynyň we Aşgabatlaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, bu ýagdaýlara paýtagtyň tas ähli hassahanalarynda duş gelse bolýar. Ýöne bu olardaky saglyk işgärleriniň ählisiniň näsaglardan el aklyk alýandygyny aňlatmaýar. Lukmanlaryň we şepaat uýalarynyň arasynda el aklyk almaýanlar ýa-da näsagyň we onuň hosarynyň göwnünden çykaryp beren puluna razy bolýanlar hem bar. Ýöne olaryň sany juda çäkli diýip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Ýaşaýjylar lukmanlaryň we şepaat uýalarynyň syrkowlaryň saglyk serişdelerini başga näsaglara satmagy bilen bagly ýagdaýlaryň hem köpelýändigini aýdýarlar. Näsaglaryň köpüsi operasiýadan soň ýa-da beýleki saglyk ýagdaýlary sebäpli bir hepde ýa-da ondan hem köpräk wagt hereketi çäklenip, tebigi zerurlyklary üçin hajatxana baryp bilmeýär we şol sebäpli pampersda kynmaly bolýar. Emma nefsini başyna goýberen lukmanlar we şepaat uýalary näsagyň hosarlarynyň satyn alyp getiren pamperslerini, salfetkalaryny we derman serişdelerini başga palatalarda bejerge alýan näsaglara satyp, wyjdansyzlyk bilen goşmaça gazanç edýärler. Soňra olar näsaglaryň hosarlaryny täze serişdeleri getirmegi talap edýärler. Dip şepaat uýasy belledi. Paýtagtlaryň ençemesi bu ýagdaýlar sebäpli näsaglaryň hosarlarynyň uly gowrumdäki maddi çykdajylary etmeli bolýandygyny aýdyp nägilelik bildirýär. Ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň arasynda sorulýan il aklygy tapyp bilmän öz dogun garyndaşlaryny operasiýa etdirip bilmeýän ýa-da olaryň saglygyny seretdirip bilmeýän hojalyklar köp. Sebäbi olar aklykdan başga-da müňler çymanat müçberindäki hastahany töleglerini hem tölemeli bolýarlar. Dip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada paýtagtyň saglygy saklaýyş müdirliginden we ýurduň saglygy goraýyş we derman senagaty ministrliginden tesbir alyp bilmedi. Soňky ýyllarda habarçylarymyz aklyň möçörüniň ýokurlanýandygyny we sorulýan möçördäki näresmi tölegi parany bermedik näsaglaryň saglygyna kadaly seredilmeýändigi, olaryň sanjymlarynyň öz wagtynda urulmaýandygy barada ýygyderli habar berýärler. Ýurtda saglyk buğdawnyň östürilýändigini tekrarlayan türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu ýagdaýlar barada maglumat bermeýärler.
Ýewropa Birleşigi Birleşen Ştatlara we Halkara Atom Enerjisi Agentligine goşulyp Eýrany ýurdun ýadra ýaragyny edinmek üstünde işläp biljekdigi baradaky tekliplerden ýüze gürmäge çagyrdy. Biz Eýrany ýurdun ýadra trajektoriýasyny ýygyny gürmäge we Halkara Atom Enerjisi Agentligi bilen hyzmatdaşlygyny ören çalyk gowlandyrmak ýaly anyk ädimleri görkezmäge çağırmagy dowam etdirýär. Ýewropa Birleşiginiň metbuat wekili Peter Stana 16-njy maýda eden ýazmaçy beýanatyny aýtdy. İslam Respublikasy öz ýadra maksatnamasynyň dine raýat maksatlary üçin niýetlenenligini öňe sürüp gelýär. Ýöne soňky hepdelerde Eýranyň ýadra doktrinasyny eger zerur hasaplasa gaýtadan gözden geçirip biljekdigini açyçan aýdýan resmiler köpelýär. 2015-nji ýylda Eýran bilen dünýä güýçleriniň arasynda gelinen alalaşyk bilelikdäki töwerekleýin hereket meýilnamasy bilen möhüm şertnama sanksiýalaryň gowşatylmagynyň deregine tehranyň ýadra programmasyny çäklendirdi. Emma muňa garamazdan şol wagtky prezident Donald Trump 2018-nji ýylda Birleşen Ştatlary şertnamadan çykaryp sanksiýalary dikeldenenden soň Eýran öz ýadra maksatnamasyny giňeldip Halkara Atom Enerjisi Agentliginiň öz ýadra deskalaryny gelip görmek we barlamak mümkinçiligini çäklendirdi. Ýewropa Birleşigi bilelikdäki töwerekleýin hereket meýilnamasynyň bilelikdäki komissiýasynyň utgaşdyrjysy bolmak bilen 2021-nji ýyldan 2022-nji ýyla çenli Tehran bilen Washingtonyň arasynda bolan gaýtaklaýyn gepleşikleriň bir näçe tapgyryna araçylyk etdi. 27 agdaly Birleşik 2022-nji ýylyň awgust aýyna şertnamany dikeltmek baradaky alalaşygyň soňky taslamasyny hödürledi. Ýöne Tehran bilen Washington birek güýregi aşa kän talep etmekde aýyplanandan soň bu gepleşikler besedildi. Biziň maksadymyz hemişe diplomatik çözgüt arkaly Eýranyň ýadra ýaragyny edinmek tagallasy besetdirmekden ibaret bolupdy diýip Stana aýtdy we Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasatdaşlygy Joseph Borrell we onuň toparynyň Eýran alalaşygyny dikeltmek tagallasy dowam etdirýändigini hem sözüne goşdy. Geçen aýda Siriýadaky ilçihanasynyň binasyny urulan we Islamçy Rewolýusiýa Goraw korpusynyň bir näçe agzasynyň ölümine sebäp bolan howa zarbasyny jogap edip, öz esas düşmany Israila garşy görülüp estilmedik raketa we pilotsuz uçar hüjümini guraly bäri Eýran ýurdun ýadra programmasyny dikeltmek barada aýdylýan sözleri hassa ýygzamlatdy. Islamçy Rewolýusiýa Goraw korpusynyň generali şol wagt Eýranyň ýadra ýerlerine edilen hüjümüň ýurdun ýadra ýaraglary baradaky siýasatynyň täzeden gözden geçirilmegine sebäp bolup biljekdigini öýdürdi. Ýokary lider Ali Khamenei'niň uly geňeşçisi we öňkü daşary işler ministri Kamal Harazi bu howpy şu hepdeniň başynda ýene bir gedek dile getirdi. Biz ýadra ýaraglaryny islemýäris we ýokary lideriň fatwasy şuna aýdýar. Ýöne eger düşman size haýwat atsa, siz näme edersiňiz diýip olaýtdy. Bu fatwa Khamenei tarapyndan kabul edilen dini karar bolup onu İslam Respublikasynyň ýadra ýaragyny haram hasaplaýany we Eýranyň bu hili ýaragy edinmäge çalışmajakdygy aýdylýar. Bu fatwa inni uzak wagt bäri Eýran häkimiýetleri tarapyndan Eýranyň öz ýadra programmasyny hiç wagt yaraga ögürmejekdigini suutnamy hökmünde görkezlip gelinýär. Emma hünärmenler bu fatvanyň hakykatda ne derejede netijeli bökdönçlik bolup biljekdigini soraga synalýarlar. Ýadra fatwasy sistemanyň Eýranyň içinde ýadra ýaragyny edinmäge çalışmak ýa-da edinmek mümkinçiligini ýeňip geçip bolmajak dini ýa-da kanuny päsgelçilik döretmeýär diýip Ceneva Aspirantura Institutunyň uly ilmi işgäri Farzan Sabed aýtdy. Eýran resmiýetleriniň açyk aýdan sözlerine garamazdan daşary işler ministrligi ýurdun ýadra doktrinasynda hiç hili ütgeşmäniň bolmanyny öňe sürdi. Istana yakın ünlü ordaky dartgınlygyň ýokarlanýanlygyny nazara almak bilen aňyrbaş derejedäki saklanmanyň zerurdygyny aýtdy.
Sewitdäki eskalasiýanyň mundan aňry kem güýçlenmegi ýadra ýagdaý barada beýanat görnüşinde bolsa-da ýurdun resmi pozisiýasyny görkezmeýän halatyny hem hiç kimiň bähwidine dälip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Iranyň täze retorikasyna jogap edip, Birleşen Ştatlar Tehranyň ýadra ýaragyny edinmegine ýol bermejekdigini aýtdy. Halkara Atom Energiýasy Agentliginiň baş direktori Rafael Gross bolsa, Irany ýadra durumuna göz aýlamak barada edilýän teklipleri togtatmaga çagyrdy.